Bismillahirrahmanirrahim. Meniň adym Söýün şaýyr Çagowşan Büdür Halypa Nazarly bagşyň obasyndan. Menden telfeň serýanyny soraýar biri. Haçandan bäri baş telpek, haçandan bäri geýýäň diýýär. Men-de diýip aýtýan, 14 ýaşdan bäri baş telpek, ata-baba, men 14 ýaşadym, şol owal dädem-de şuny geýip geçdi, 32 ýaşynda, men-ä indi 70 ýaşymda. Türkmen perheňi şi. Bir muňa bir toý boldy, zat boldy, maňa sen aýyr telpegi selle geý diýdi. Ýo men diýdim, sen ahuna diýdim. Selle unçem telpek öwünýem diýdim. Onu diý telpek ata baba ba. Ýeme selle de selle soňra çykdy diýip aýtdy diýip. Ozam ýöne telpek Çengiz handan aýdypdyr diýip aýtdy. Aý her halda bolsa şu diýdim biziň perheňimiz diýdim men. Oňa güldi bula. Şondan şunu saklap ýör. Maňa Söýün şaýyr diýer çagşam. Men telpegi bir entek ýerde diýerler. 50 million bereýin şunu atyp ber diýdiler maňa. Sen diýdim şu tamy doldur pula men satmaýan diýdim. Perheň pula satyp boljakmy? Hemme zatda şu dile perheňli bolsaň gowy-da. Perheň diýerler bir haýa bolýardy. Şu mal men çaý içip otyryn bir jöweniň başynda özüm sakçy. Kelläm ýalaňaç çaý içmän men öýde-de utanýan. Tulbarym çakarman utanýan öýde. Men şu jüre bir adam bürençekleýim işe. Häzir-de men dükdere baran adam dä. 75 ýaşymda. Mydam ýata suw içip, çarwada gezip şeýdip ýören adam men. Birje däne-de goşgy aýdyp bereýin. Şu zamanaň şu bolup durşuna goşdum. Hiç haýsyndan göwnüm hoş dä. Bismillahirrahmanirrahim. Eý agalar şu zamanyň wespin aýtsam, belki merdim eşdip pälden gaýtsa, men-de şony aýdym edip aýtsam, şeýle bir zamany boldy ýarallar. Ogul ata bakmaz gyz hem eje. Ogul ata bakmaz gyz hem eje, Gollaryny hynalap çykarlar köçä. Parhyny bil, pajyny bilmez birnije, Özüňi räm etsin Ýaradan Gapbar. Aga ine bakmaz ine hem aga, Halal-haram diýmän salarlar gaba. Kyýamat gün näme jogap berer bu aga, Özüňi räm etsin Ýaradan Gapbar. Ýagşy gitdi döwran döndi ýamana, Bu adamlar haçan geler amana? Indi golaý mäçem ahyr zamana, Şeýle bir zamana boldy ýarallar. Söýün şaýyr hakdan dile imany, Bir gün ajal geler galýaň düýmäni, Il içinde ýagşy-ýaman diýmäni, Imanly dünýeden öten ýagşydyr. Aý sag bol şaýyr.